Her bir şanly senäni münasip garşylamak ýurdumyzda asally däbi uruldy. Aşgabat şäherindäki Parahat Hususy Kerhanasy ýetip gelýän täze bayramny ýokary iş önümçiligi bilen garşylaýar. Ýokary hilli ekologiýa taýdan arasynda türkmen önümi sarp edijilen uly islegine eýe bolýar. İşin esasy ury bilen utgaşyklykda täze ýylyň öňü sirasyna köşüli haryt nyşanyny şöhlatlaň önümçiligi ýola goýuldy. 30 uly şöhlat önümleri Awstriýanyň, Germaniýanyň enjamlaryna öňürilýär. Ýokary hili önümçilik deýtgalaryny Awstriýanyň hunärmenleri işe girdiler. Önüm üçin zerur bolan et hojalyklardan satyn alynýar. Elin etten taýýarlanylýan şöhlat önümleri ýokary hili bildirilýän talaplara dogry laýyk gelýär. Bu önümler ýurdumyzda naýbaş hasaplanýar. Şöhlatlaň Ýewropa ölümlerine laýyk gelýänini hunärmenler aýdýarlar. Köşüli haryt nyşanyny şöhlat önümleriniň her günde 2 tonnadan gowragy öňürilýär. Islegiň köpelmegi bilen öňürilýän şöhlatlaň möçleri ýygdarlar diýär. Häzirki zamanyň kämil enjamlaryna öňürilýän önümler azyk bolçulugyna döretmekde örenmekdir. Döwrewap milli önümlerimiz täze ýyl bayramçylygynyň toý saçagynyň bezegine urulýar. Önümçilik bilen utgaşyklykda hyzmatdaşlar bilen deslapdan ilalaşyklaň baglaşylmagy işleň ýokary netijesini üpçün edýär. Bu sadlaşyň önümliň sarp edijilere bökdönçsiz ýetirilmegine uly ähmiýeti bar. Önümlere içerki bazarda bolşy ýaly, sebitin ýurtlaryna da islegiň barha artjakdygyny hyzmatdaşlygyň derejesi tasdikleýär. Ýurdumyzyň senagat taýdan ösüşiniň ýokary depgine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berip baglanşyklydyr. Şunu daşary ýurtlardan getirilýän harytlaň orun tutýan önümleň öňürilmegi esasy ugur bolup durýar. Şu ýörülgäni baş maksat edinýän Aşgabat şäherindäki Parahat Hususy Kerhanasynyňky işlere bayramçylyk ruhy mahsusdyr. İşleň köp orly häsiýeti toplum üçin baý tejribe toplamagy mümkinçilik berdi. Hem işe gözlegde bolup täze bilentliklere gadam goýan kerhana işlerini döwrüň talabyna görä amala aşyrmak bilen degişli önümlen bolçulugyny döredýär. Eksport babatdaky mümkinçiliklerini artdyrýar. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde içki terişdeler esasyna öňürilýän önümler azyk bolçulugyny döretmekde örenmekdir. Ýokary hilli milli önümlerimiz häzirki bayramçylyk günlerini arkadaly gahrman serdarymyzyň azyk bolçulugy boýunça kesitlen wezipelerini laýyklykda el ýeterli bahalardan ilata ýetirilýär. Ähli babatda islegilen öwrenilmegi netijesinde öňürilýän önümleň harydarynyň köplügi Parahat Hususy Kerhanasynyň işiniň ýokary netijesini tasdikleýär. Ýeri bilen aýsak tamamlanıp barýan ýylda Parahat Hususy Kerhanasy tarapyndan ýokary hilli önümleň köp mukdary öňürildi. Parahat Hususy Kerhanasynyň täze ýyl üçinem uly meýilnamasy bar. Täze ýyl bayramyny münasip garşylaýan toplumda häzirki günlerde işler ýokary depgine eýe bolýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösürmek boýunça durmuşa geçirgen özgörtmeleri Parahat Hususy Kerhanasynyň işgärlerini täze üstünliklere ruhlandyrýar.